Ömrüm soňuna sen nisseseňem sen şo maşyny ýetdi bilen oga. Aýyrsan o maşynyň elini. Özüm satjak bolup ýör. Ha dost, näme üçin satjak bolýar? Özüň täzerliň däme muny? Bu maşyn maňa pes bolýarlay, Prada galjaklay dost. Dost, satjak bolýan maşyny. Men arzum daş maşyn. Sen arzu edersin dost munýalak maşyny. Sen maşynyň bahasyny mir bilýärmi? Bolýarlar ýa näme gerek şeýtik gülme. Men täze gurman loft restoran açdym. Çaýa barň oğlanlar. Bä, şoğlam özün tutup duraya gurman loft restoran alyp. Içiniň näme şertlerinde örüpdir, daşynlar terasasyndan gördüňmi? Hawa dostlar 30-njy kraýa ýerleşik ikinji bekdem ýany öýe deme golay eken. Sen ägdin senden şuma soranmamy? Aha, oğlanlar. Näme haladyň restoran? Dost. Ha, Atawa bolupdyr dost. Geldiňmi dostsan? Salam baş. Gerek dardınızmı? yo, arkaýny işleň edi. Şerhan, näme maşyn satdyňmy? Owa sattım. Onu bir gün alaydylar. Bäh, dost, sataýdyňmy? Men alajakdym daray. Bä, ýykdyň ay her zede goşulyp. Ömrüň soňuna sen nisseseňem sen şo maşyny ýetdi bilen oga. Üstü başyňa serado, ýanymda oturmany özüm tanýar. Dost, beýdimi? Hudaý nesip etsin, bize de ýetirer. Bollesten o Şerhan. Sesim çıkarmasam goklap barýarsyňlar. Dost, sana bir sowgat aýlan daşaldy. Näme zat öňe? Ýör görersiň. Şu bolmasa da sowgat gelýär, ýör dost goralany. Ana dost sana sowgadym. Vay, men maşynym maýby? Dost, Hudaý nesip etse diýdimmi? Alana, Hudaý nesip etse sana. Sag bol dost. Sen ýar dostum ömrü bak bolsun. Men sana gelemiz dost. Hiçbir pulum var diye garym üstünden ölecek olma. Pul bugün seninle olsa, erti menne, büyürüğüne munna olar. Unutma dost, dünya bir gedek gelýänsiň. Ölüň bu tawukdan ýene dostdan götürýändir. Men aradan tatmagan edem.